Haramdag Berdimuhamedow Koronavirusa ýokaşaýmakdan gorkýar. Sebäbi Türkmenistanyň saglygy saklaýyş pudagynyň nähili gowşak hem ejizdigine gowy düşünýär. Ol ýokanç infeksiýa aralaşsa diňe halky däl. Ol töwerek-daşyny, çagalaryny, enesini atasyny hem gorap bilmejekdigine göz ýetirýär. Şonuň üçinem ol dünýäde ilkinji olup ýurdun serhetlerini ýapdy. Haramdagy ýurdun ilaty alada goýana, onuň baş aladasy özi hem töwerek nähili halak etmek. Koronavirusa garşy vaksinalaryň ýoklugy hemme ma'lum. Hatta Haramdag Berdimuhamedowlar maşgalasynyň bejergi alýan ýeri Germaniýada-da ýok. Bolmasız iş ýüze çyksa, howply ýaşa ýeten onuň enesi atasy hem özüne, ne onuň töweregindäki çagalaryny hem aýal doganlaryna da kömek etjek ýok. Çeşmämediň habar bermegine görä, Haramdag özüni hem töweregindäkilere ýakynlaryny dünýäden doly üzgünlükde saklaýar. O sarlary bilen onuň özü ähli çagalary, enatasy, aýal oğulları, giýewleri, agtyklary terhedin bir çünkünne yerleşýän Töwrüze jülgesindäki köşkde yerleşdirilipdir. Ol ýeri bolsa polisiýa bir goraýar. Beýleki bir çet ýer Manys jülgesi. Onuň ýerli ilatyny 3 ýyl öň ol ýerden çykarypdylar. Inni nirede ýurdun içinde baý tüşär adamlara aňyrda yer berilip, olaram özüne täden raýgalyp, täze rublovka diýip alan ýerde ýaşaýarlar. Inni ol ýer hem terhetçiler bilen polisiýalaryň goragyna izolasiýada alındy. Virus ýokuşmagyndan gorkylýanlygy sebäpli hökümet ýygnaklary video konferensiýa arkaly geçirilýär. Hut şonuň üçinem goşadyrnak içinde bagtly hem güllüýän zamanyna ýaşaýan häzirki Türkmenistanyna Haramdag virusy barlamak üçin Russiýa döwletiniň beren terişdeleri bilen test sistemasyny geçirmäge mejbur boldy. Belçimiz ýalyk 20 ýyllap nirede Russiýatyň dili bolsa ýa milleti bolsa Türkmenistanyň çykarmaga çalyşyp gelen Haramdag inni ýene-de şol döwletiň kömegine mejbur boldy. Adam